Ejemiň doglan güni. Ejemiň doglan güni o. Men Türkde gezip ýör, ejem Aşgabatda gezip ýör. O, gowy pikir. Täsin dostawka. Täsin dostawka. Alo salam, Täsin dostawka diňleýän. Salam, gowmy ýagdaýlaryňyz? O, neme meň ejemiň doglan güni-dä şu gün. Näme hyzmat, aýdyberiň. Sürpriz etmeli, sürpriz. Owo, bir tort, birem gül ýüpek bolsa bolýar. Gül ýüpekmi? Owo, bir tort, birem gül ýüpek. Salgyňyzy aýdaýyň. Bolýar. Häzir men salgymy size SMS edip ugradýan. Hä, bolýar, bolýar, arkaýyn bolaýyň baram. Alo salam Täsin dostawka diňleýän. Işleýän barmy? Nime şol bara bu gün meň aýalymyň doglan güni eken-ä. Menem Nýu-Ýorkda, Amerikada. Şoňa Roza gülüň 101 sany gülüni eltmeliler öýe. Bolýamy şu surprize diýip. Roza güllenmi? Roza gülden 101 sanykdyr. Bormy? Bolýa. Sag bol. Ejejan gowumy? Hawa, Jumadine. Bärde men Italiýada gezip ýörün. Italiýanyň eşigi şul. Italiýada, hawa. Gowumy? Eşik, eşik gowumy? Papa gowy eşikdirmi? Hawa, hawa. Hawa, ne Italiýa ullakan binaň ýanynda gezip ýörün men. Ine, ine, ýykyljak bolup duran bina bar-a. Hawa, hawa, şu taýda. Gowy eşikdirmi? Bolýa, bolýa, eje. Çaý? Çaýyň oturdymy, eje? Çaýyň oturdymy? Içme, içme o çaýy. Häliki çaý iç. Gutardymy? Bolýa garaş häzir. Alýo salam, Täsin dostawka. Ejemiň çaýy gutarypdyr. Reski ertip beribilýäňizmi? Çaýmy? Lipton çaýmy? Başga çaý içjek bolup dur, dawleniýasy galýa. Bolýa bolýa arkaýyn boluň bararlar. Sag boluň. Daway. Dönme Londonda. Italiýada gaýtdy bu Londona. Bilýäň-a. Awa indi bara syýahat edip ýadadym o ýadadym hakyt bar indi 2-3 günden öýe barjak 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 öýe owa. Ey aňarda oguljyk aglaýarmy? Ah, sesi näme oň aglaýar dogry? Näme zat? Pampers? Pampers sordumy? Pampers onam süýt ha? Ha bu bolly bolly häzir. Häzir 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 barýar. Gün barýar. Garaşa 5 minut garaş barýar. Alýo salam, Täsin dostawka diňleýän. Näme hyzmat aýdylaryň? Oglum mana aglap dur. Oňa bir nemejik gerek, bir pampers bilen süýt gerek. Pampers? A, pampers süýt, reska. Bolýa bolýa salgyňyzy aýdaýyň. Boldy boldy. Häzir SMS etýän häzir. Mähribanlar, siz dünýäň ähli künjünde bolsaňyz-da, isle sen Amerikada bol, Russiýa, Fransiýa, Italiýa, Germaniýa, o tapawudy ýok. Nirede bolsaňyzam, Islendik döwletden göl öýüňize Türkmenistanyň içinde haýsy welaýata bolsun dostawka. Täsin dostawka!